Covid-19 bütün dünyada weyrançylyga sebäp bolýarka köpler sancym döretmek üçin näme üçin beýle köp wagt gerek diýip geňgalýarlar. Barlykçylar virusa garşy howpsuz we täsirli goraw sancymny döretmek üçin ençeme ýyllap görüşip bilerler, kätede olar şowsuz bolup bilerler. Häzirki wagtda Covid-19 üçin 100den gowrak sancym kandidaty bar we olaryň hiç biriniň bir ýyldan az wagtda el ýeterli bolmagyna garaşylmaýar. Ýöne synaw prosesinde bir ädimi üýtgetmek arkaly käbir zatlary çaltlaşdyrmagyň bir usuly bar bolup biler. Çylşyrymly synaw bu sancymyň netijeligini barlamak üçin geçirilýän synaw testi bolup, onu synaw predmetleri ýa-da adamlar bilgeçleýin virusu sezewar edilýär. Adam synawynyň peýdaly tarapy predmetleriň 100%-ine bilgaçdaýyn koronawirusyň ýokuşdurulmagy bilen baglanyşyklydyr. Bu synawdyň bir ýa-da 2 aýyň içinde geçirilip bilinir we biz sancymyny pesli ýyralyp bileriz. Ebirohrik Birleşen Ştatlarda yerleşýän adam synawlaryna ýaşyl ışık berjek düzgünler üçin kampaniýa alyp barýan topar One Day Sooner üçin işleýär. Döwlete değişlik bolmadyk gurama synaw sancymyny soň bolsa virus dozasyny almak isleýän meýli tinçilere çağırş etdi. Müňlerçe adam öňe saýlandy. Bu organyň emeliýetini bermek ýaly meniň ýaş adam hökmünde dünýä üçin edip boljak ajaýyp peýdaly bir zat ýaly. Köp adama kömek edip biljek bir zada gatnaşmak hakykatdan hem ajaýyp bolardy. Adaty ýagdaýlarda näsaga ýa-da adama potensial ölüm howply virusy bilgeçleýin ýokuşdurmak lukmançylyk etikasyny bozýar. Däp bolan synawlarda Angliýanyň Oxford şäherindäki ýaly predmetler ýagny synawa gatnaşan adamlar sancym ýa-da placebo alýarlar. Soňra olar ähtimal ýokunçlyga töwekkülçilik edip günnelik durmuşyny dowam etdirýärler we sancymyň netijeligini ýa-da däldigini açyp görkezýärler. Ýöne munyň üçin wagt gerek. Bu esasanam koronavirusyň ýaýramadyk sebitlerinde uzağa çekýär. One Day Sooner häzirki pandemiýanyň adatdan daşary çäreleri talap edýändigini öňe sürýär. Most people agree that Meniň pikirimçe adamlaryň köpüsi Covid-19 sebäpli ýüze çykýan görgüleriň gerimi töwekkülçiligiň we synawyň görnüşini üýtgedýär diýip bulalaşýar. Bu adatça klinik synawy kadadan çykma usullarda kesgitlemekde bolup geçýär. Sancymy bir aý ýer almak ýa-da öndürmek 10 miňlerçe adamyň ömrüni halas edip biler. Adamlarda synawlary geçirip başlamalymy diýen soraw derman kärhanalary, düzgünleşdiriji organlar we alymlar tarapyndan jedel edilýär. Bioetik Arthur Kaplan adaty sancym synawlarynyň haýal depginne hereket edýändigine ünsü çekip, şeýle çärelerin amala aşyrylyp bilinjekdigini aýdýar. Feredin peýda bolan ilkinji sancymyň ikinji ýa üçünji ýa-da dördünji sancymyň sowlu bolmajagy ähtimaldyr. Şonuň üçin bularyň her biri synawdan geçirilmeli we her ýezek sancymy öňe süreniňizde 20 ýa-da 30 miň adamy ise almagy synanşarsyňyz. Indi sancym öndürmek umydy bilen ýyllar we ýyllar barada guruluş başlaýarsyňyz. Hiç zat etmedilen bahasy gaty uly. Şonuň üçin bu synaw iň bolmanda göz öňünde tutulmaly diýip pikir edýärin. Adamlarda geçiriljek synawlar dowam etse meýle tinçileriň hataryna Covid-19 ýokuşma töwekkülçiligi bilen ýüzeýiz bolýan lukmanlar we şepaat uýalary hem goşulyp bilinär. Synawlaryň dowamında olar izolasiýa ediler, şeýle-de syrkawlan halatynda olara derrew ýyda ediler. Olar agyr keselçilik mümkinçiligini adaltmak üçin ýaş we sagdyn bolmaly bolar. Ýaş adamlary ise alsaňyz aýdaly 20-35 ýaş aralygyndaky adamlary olaryň Covid-19-dan ölüm derejesi we hastahana düşmek derejesi gaty pes howp bar bolsa-da men muny biziň kabul etmeli töwekkülçiligimiz diýip hasaplaýaryn. One Day Sooner'ın ebirohrigi özüne koronavirusun ýokuşdurulmagyny isleýän ýaşlaryň biridir. nurses and doctors are putting themselves Bilýäňizmi, şepaat uýalary we lukmanlar töwekkülçilik edip adamlar Covid-19-dan ölmesin diýip teweşýärler. Men özümi onanlan adam ýaly duýup çödügdiň bir bölegi bolup bilsem käbir töwekkülçiligi öz üstüme almaga taýýar.
Adamlarda sinagları geçirmegi tasdiklamak ýa-da reddetmek derman kärhanalary we hökümet geňeşçileri tarapyndan kesitlener. Şonda da alimler derňewleri planlaşdyryp, mowduklary we virusy paş etmek üçin ştamlary saýlaýandyklary üçin gözlegler entek birnäçe ay dowam eder. Emma dünýäde sanjyma garaşylýan mahaly her bir pursatyň ähmiýetliligi ikuşsuzdyr.